insani paydaly ne gargala etrabı şonun ýaşan ýerleri işlän ýerleri işlenip şol boşluk eden ýerleri yani edebiyat uğrundan tabigatı udemy ilatı söýgü alemi durmuş şertimi hemmes ýer şo tawraklarda geçensen şol üçin şol elmeden şo gargalady bellenýär şol belli gulları medeniyet gulları onsoň inni onu alıp on ýadygarly gurulsa şo taýda gurulmaly diýjek bolýan inni gargalady adam ýok. Yani men habarlaşıp durun aýdýar ýemet ýa ilatyň öýüni oňoran kim Aşgabat'a göçüp gitti, kim Krasnovodsk'a göçüp gitti, kim Nebetdagy, kim hem şo taýda odal pagraniçlikler bardy, Ruslar, Ukrainalar da. Gyýlamyň köpsem şolary durmuşa çykyp bu dowletlere göçüp gitti. Adam ýok, gargalan öýüne de töwere günne